من بسر الغيب يعلم صل يا ربي وسلم ثم بارك وترحم وتكرم برسول طاهر من خير مفعم ذلك المبعوث طه وعلى الخلق مقدم بالسماء هو المؤيد. Yahya peygamber bir bağışlan bir fahişe bir zinan için ululan bir zinanan kefi bilen kellesi kesilip boğazından buyur kan dökülün peygamber Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Yahya peygamber bir hileyin kefi sebepli kellesi kesilýärdi. Mun gurrunun Allah kökler bir gün açıklap aýdar inşallah. Bir gün iblisi örttir. Şeytanı. İblis şeytan aýdypdyr. İnni uridu en ansahaka. Ey Yahya diýipdir. Ey ýaş oglan sana nasihat aýdaýyn diýipdir. Hazreti Yahya aýdypdyr. Kezepte diýipdir. Ente la tensahuni walakin akhbirni an bani Adam. Ey Allah'ın düşmanı, yalan sözlüdün, yalan ayttın diýipdir. Sen nasihatyň bolmaz diýipdir. Ýöne aýtjak bolsaň şu adam oglanlaryndan aýdaga diýipdir, tejribeňden diýipdir. Sen näme nasihat aýtsaň da bidirek aýdarsyň diýipdir. Ýöne şu adam oglanlardan gurrunmera diýipdir. Onda şu adamly üç tüýsli diýipdir. بلا معصومون فهم مثلك لا نقدر منهم على شيء. Adamlar bir bölege peygamberler diýipdir. Olara biz hiç de aýtyp başaramyzak diýipdir. Her jere çörüňeşýät olar alyp çykýar diýipdir. Yahya peygamber aýdypdyr. Meni bir azdyryp bilen wagtyň boldumy diýipdir. Azdyryp bilmedim ýöne bir gün sogapdan alyp galdym sen diýipdir. Günah ettirip başarmýar da peygamberlere. Näme boldy diýipdir? Onu bir gün akşam nahar şam diýäsdi. Akşam qaza nahar ýeňde şonu süýji kököldim şonu kärräk iýdiň we hemişe okuyan namazyny okuyup bilmeýän ýatyp galyň diýipdir. Şonu bäh Yahyany ýatyrdym bir gece ibadatdan alqalym diýip şo bir senden bir şyn alyp bildim diýipdir. Bular bir. İkilenji adamlar üç tüýsüllikde. Evvel kitap peygamberler boldy. Fahum fi aydina bimanzilatil kura fi aydi sibyanikum netelaqafuhum keyfe şi'na. Qad kafawna anfusuhum. Yeni bir tüýsli adamlar var. Olar bize hiç zahmet ýok diýipdir. Oglançyklar top oýnaýşýar, olar halanjyrasyň ýas diýipdir. Olara şeytan gerek däl diýipdir. Özleri şeytan bolugly diýipdir. Eýni top ýaly içi ýelli adamlar, burnu ýelli adamlar ya pulumma ya ya ýanqyz atlanma diýip. Fakat menni kesipler diýipdir. Olar halan kefini aýtdyrtýas diýipdir. Halan zadyny aýtdyrýas diýipdir. Hiç kime de rahmet etdirtmeýäs diýipdir. Fakat öz kefim diýdirýäs diýipdir. Öz nefslerini yokmacak bolsa bir direkrekte aýtdyrýas diýipdir. Hiç kime hormatda goýdurtmaýar. Näme diýip men muňa ehtiram goýmaly diýdirýas diýipdir. Mydam da zeyrendirýas diýipdir. Hay mydam menkide şeýle diýdirýas diýipdir. Ulukon haramlary oň dilinden halal diýdirýas diýipdir. Ulukon halal zatlarda haram boljak bolsa şunu haram etmeli diýip agzyna aýtdyrýas. On halanjyry çökpäs on diýipdir. Burnu ýelli adamlar bar diýipdir. Rahatçak diýipdir. Olaň öz şeytan bolugly bir burnu ýellendirip köberende näçe wagty bolýar diýipdir. Ine bir ikilenji diýipdir. Üç tüýsli adam, bir peygamberler, olaň aýyşda aýtyp başarmady. İkilenjisi halan etdirýäs diýipdir. Emma üçlenji fehuve eşeddul asnafi aleyna. Bizim gyn wurýanymyz şu diýipdir. Bize hewre agyr gelýär üçlenji diýipdir. نقبل عليه حتى نفتنه ثم يتفرغ للتوبة فيفسد علينا كل ما أدركناه ثم نعود ثم يعود فلا نحن نيأس منه
ولا ندرك حاجتنا منه فنحن في ذلك في عناء. Bir adam deyiptir, bunu giyeceğiniz üstüne çörüngüşüp, bunu günah ettiriyasiptir. Oğam günahdan son bir halvata var ya, ey can Huda yanlıştım men bağışla diye, rahmetlemez hiç şolya deyiptir. Bir yeni buna çörüngüşüyas, yeni günah ettiriyasiptir. Bir yeni bir azan eştiye, mescid görüye, Kur'an görüye, vaaz eştiye, nasihat eştiye, ey can Huda men bağışla diye deyiptir. Bir yeni bunu günah ettiriyasiptir. Bir yeni günah ettiye, yeni de Hudaya men bağışla diye deyiptir. Bir de bundan naumid bolamıdak deyiptir. Yönü maksadımıza da yetemizak, bir de ağır geliyen süvölük deyiptir. Biz buna günah ettiriyat deyiptir. Hudayın rahmeti kan yeni Hudaya men bağışla, meni kafinden ayırma deyip dileye deyiptir. Ey cemaat çodur şu mana gördüğünler üstünden geçip bariyaz. Ay mena kan günah ettim Hudaydan utanayan, Hudaydan utansın şu tövbe girmella. Şeytan vasvas ettiği da sen Hudaydan utan deyip, Hudaya men bağışla deyip, utansın estağfirullah kârrağa aytmalla. Güne 77'ge cayva diğerleri hak gurrunda, son Nebi-i Ekrem aydıptır. Kime? Pəli salım, bidar günü va günah etmedin. Yani yanlış ye, haydip bilenak, bay vaqdeştiye bir töfer oğlanlar aydiya da, ağlıyaz toğa edip diye, yeni yanlış bir şey günahını ediyesiye. Şeytana allanıp, şeytanı mingdişe allanıp da tövbesini ekberamasın. Allah Allah diyemesin ekberamasın. Estağfirullah diyemesin ekbermesin. Şudur şunu dünyadan ötüküsse, kıyamatta adamların guruhundan girecektir. Ay ocunu tovan maskar ettiğin mulyaki deyse biri, ol yüreğine yalancılık bolsa şeyler. Yüreğine bidar günü var, yankıyanak, yalvarıp, Hudaya men sakla men nip duran adam, ol pəli salim, ol Allah'ın doğası, ol çın Müslüman adam. Yine ak gurrun açıklandı da. Yine niyeti salimlik, yine hamaniyen yankı gurrun aydeyin, İblis ayağına kalk gidiptir da, ve men yalınşadım, men becerek iş etiptirin diyam olsa, yo ol pəlin ütküdüp var ya. Aydıptır fereştelen ahında girip, şuna can inip ütküse men şun başına var deyiptir. Gördü pəli harapta. Şun näme çıkarı olmalı, o sana nämesin çıkarı olmalı. Meğer mesul mi? Meğer sen sorulacak mı şu arada? Sen özün minin Hudayın arasında uğurlamalı. Allah bilen aran nurlu salim etmeli. Huday bilen sen öz aran doğrulamalı. Bu sen özün sorulacak. Ahirki uğurluğunda Hazreti Necaşi'den aydeyin. Ahım inşallah inniki hefte Hazreti Adam'ın gurrunun idini alıp gidersin. Hazreti Necaşi radıyallahu ta'ala anh ki onun cenazesini Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam okuyor. O da Mesihiymiş. Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın naması varanına tahtından etek düşüp yerde oturup gözünü çekip okşap naman okudan padişah Efriqi, Etiyopili, Habeşeli Qaradoğullardan ve kıyamet mahşer meydanına Hazreti Bilal yanak yüzü ak bolup turacaklardan. Allah'ın dostu Hazreti Necaşi. Bir gün bana bir hoş haber geliptir. Ey arzışlı, bahalı, kımmatlı egin maçlarda eginlemiş, geyilmiş. Teberrük okap vereyim. دخل على النجاشي رضي الله تعالى عنه في عقب نعمة وعليه أطلس وهو مرسل. Hey bahalı maçları giyigli tahtın üstüne oturan yönü mübarek kellesini etek edip sallanıp oturanmış. Bir daha da narahat yalı ol. فقال بعض القوم أيها الملك أولم تنبئنا أن قد سررت. Padişah deyiptirler. Hoştuğun bilip bellesene deyiptir. Hoş haber bilen geldik deyiptir. Ey padişah, sana bir hoş haber bilen geldik. Bir keyifçilik bollu deydi, bir böküşüp duran yanak, bir zıngışıp duran yanak, bir hoşluk kaşına çıksın ne deyiptir. Ol Allah'ın dostu deyiptir.
Maňa habar geldi İsa peýgamberden bir hadis var diýipdir. İsa peýgamberiň bir derman aýdan sözü var diýipdir. Ki Allah tebarek ve taala İsa peýgambere aýdypdyr. Hemmämizlerden çürüýüm da bu gördüm. Ey bennem, İza en'amtu aleyke ni'meten fastaqbilha bil istikana utimmuha aleyke. Ravahu İbn Abi Dunya. Ey bennem, sana bir nigmat bersem, şonu tekebbürlik bilen täwil alma diýipdir. Şonu millik bilen täwil alma diýipdir. Bu men öz gelmelisi maňa bolmalty şylakym diýama diýipdir. Bizi bir keyfini öreýle dünýäň diýipdir, o barnama girama diýipdir. Ey bennem, sana bir nigmat bersem, şonu heýwer ejizlik bilen, pespälçilik bilen, furutenlik bilen yürüğün Allah'ın huzuruna salıp da Hudaýyň beren nigmaty daby diýip täwil al, nigmaty uzak bererin kıyamadyňa da zerer bolmaz diýipdir. Şol gelen mübarek derman söze amal etdigim bolsun diýip Allah-u Zülcelal'ın azamaty ýadyma düşüp Hudaý bir nigmaty berendir diýip tekebbürlik bolamasyn diýip bu beýliki tewregimdäkilere ders bolsun diýip kellame tek sallatdyr onuň şondan çürüýüm diýipdir. Pesperçilik köködeýinip bir däde, bir ene, bir öýüň olakany, bir jowan oglan, bu her kimki bolsun. Allah bir nigmat berenne, yani näme? Dugurryň bu mahala näme repti var? Kamil şuurryňa repitli. Eline nigmat gelenne wagt päliň üýtgamasyn diýdi. Eline bir kudret gelenne, zor gelenne, pul gelenne, ya her bir zat gelsin. Ha, inni men novam diýip de niýetini üýtgedama diýdi. İçindäki odal aýlap berenje arastalygyň üýtgedama diýdi. Allah'ın gafsyny, Allah Zülcelal'ın gafsyny ýykylşyny arttyrsaň arttyr, kemeltme diýdi. Yaradan eýamiz Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy nur imandan dolu etsin.